Türkmenistan'ı esasan paýta ýygym mewsümini köpçüliklerin ulanylýan mejbur zähmet inni gogaça ýekelemek. Otog döwürlerini has ulanılyp başlandy. Bu ýagdaý büdjet işgärlerini enatalarda uly alada döredýär diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Bu maglumatyň esasy aýratynlygy gogaça meýdanlaryna başlanan agyr zähmet üçin hiç hili hak tölenmezliginden ibaret. Bu çäre Ow hojalyk ministriniň geçen hepde bereket Gyllarwat etraplarynyň gogaça meýdanlaryna aýlanyp vilayet häkimini bir tanqytlama bilen baglanşdyrylýar. Balkan sewtine kawarçymyz bereket Balkanawat şäherleriniň saglyk idaralarynyň sanitarlarynyň mektepleriň hojalyk bölümleriniň işgärleriniň şäher jemaat hojalygyny işleýän işçileriň bereket etrawynyň gogaça meýdanlaryna otaw ýekeleme işlerini köpçüliklerin uğradylyp başlananlygyny habar berýär. Balkanawatly büdjet işgärleri saat 6-da döwlet awtobuslaryna mindirilip gogaça meýdanlaryna alınıp gidildi. Olar öýlen saat 17-çilini gogaça meýdanlarynda özlerine bölünip berilen ýerlerde gogaça ýekelemeli, otogotmaly diýip ýagdaýdan habarly çeşme etdi. Vilayet hastahanasynda işleýän bir näçe sanitaryň Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinden gurrungyny aýtmagyna görä, olar bereket etrawyna bir owanyň gogaça meýdanyny işleýärler. Biz etrafın emhama ofitserini değişi 80 hektar yerde govaça oturmağa başladık. Günür tanık çaynakar öz hasabımıza yer iyesinden hiçbir yardım hatta içimlik suwum yok. Deyip adynyň aýdylmalygyny soran sanitar Azatlygyň habarçysyna etdi. Onun sözlerine göre odol gogaça ýekelemek işlerini adam çekilerdi. Beýli uly mejburluk bolmaýardy. Ozal otaw ýekeleme işlerine mezburi köpçüliklerin gatnaşmazlyk bu hili iş bolardy. Az adamları çekerdiler. Gogaça çürtmek, çekanka we ýygym işlerine mezburi çekilerdik. Inni ýekelemek otaw işlerini hem çekip başladylar. Öňümüzdäki ýyl gogaçanyň ekiş işlerini hem büdjetçileri çekip başlasalar geň almaryn diýip Vilayet hastahanasynyň sanitari ıssy howada ýany bilen alyp gelen suwlary utaran adamlaryň gaty kösenýänligini hem sözüne goşdy. Büdjet idaralarynyň aýry-aýrylykda gurulşylan işgärleri gogaça ýekelemek, ekini hasolotlardan saplamak üçin eden adaplary, iş wagtyny çykaran çykdagylar üçin özlerine goşmaça hak tölenmeýänligini aýtdylar. 1,5 litr agyz suwuny 7 manatdan satyn alýar. Gün ortan nahary üçin azyndan 35 manat çykdaja etmeli bolýar. Diýip gogaça togna iýerilen mektep işgäri aýtdy. Onun sözlerine göre gogaça meýdanlaryna işlemekden boyun gaçyrýan adamlara işten kovmak hayvat atılýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 5-nji maýda hökümet başlygynyň Ow hojalygyny gözegçilik edýän orunbasarynyň vilayet häkimleriniň sewtlerdäki Ow hojalyk işleri baradaky hasabatyny läp meýilleşdirilen işleriň bellenen möhletlerde ýerine ýetirilmek üçin zerur çäreleri görmegi tapşyrdy. Yerli resmiler işçileri gogaça meýdanlaryna iýerenlerine çeşmäniň tasdiklamagyna görä Prezidentin gogaçalary öz wagtyny ýekelemek, otog işlerini geçirmek barada beren tapşyrygyny özleri üçin tutary edinip ulanýarlar. Vilayet häkiminiň tapşyrygy esasynda adamlaryň iş yerlerindäki ýol başçylardan ruhsat sorap ýürüýte alnanlygyny aýdýarlar we olara gödek garýarlar. Halkara hukuk toporlary we guramalary Türkmenistany paýtaçylyk ýenagatyny mejbur zähmeti ulanýanlygy üçin uzak wagt bäri tanqid edýärler. Paýtaçylyk Türkmenistanyny synçylaryň köpüsiniň pikirine görä netijesiz dolanýar sebäpli diňe büdjet işgärler üçinler eýsem gogaça çekmekden başga eklenç mümkinçiligi çäkli bolan adamlar üçin hem uzaga çekýän kösençlik bolmagyna galýar. Maglumat üçin aýdylsa, Azatlygyň Balkanna habarçysy we çeşmeleri geçen ýyl paýta ýygymyndaky mejbur zähmetiň 10-njy noýabrda hem besedilmänligini, yerli daýhanlaryň arasynda tapşyrygy ýerine ýetirmän bergidar çykanlaryň hem az därligini habar berdiler. Azatlyk türkmen resmiýlerinden paýtaçylykda dowam edýän mejbur zähmet barada açık düşünürüş alıp bilmeýär. Daýhanlaryň büdjet işgärleriniň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary hökümet meclislerine yerli metduatda agdalmaýar.
Şu günler Balkan welaýatynyň Balkanabat we Türkmenbaş şäherleriniň ýaşaýjylary elektrik energiýasy bilen üpçünçülügiň ýygy-ýygydan bökdelmegine şaýat bolýarlar. Şeýle bökdenşikler hatda prezident Serdar Berdimuhammedowyň bu sebäpde amala aşyran iş saparynyň dowamyna hem gaýtalandy. Yerli ýaşaýjylar hususan ýokary derejeli saparlaryň dowamyna şeýle kemçilikleriň hasaby alınmagynyň problemanyň soňky ýyllarda hassa ýitireşmeginden habar berýänini aýdýarlar. Geçen hepdäniň ikinji ýarymynda Balkanabatda 6 gedek Türkmenbaş şäherine 4 gedek tok getirildi. Diýip welaýatyň energetik infrastrukturalynyň ýagdaýynyň habarly çeşmeleri aýdýar. Türkmenistanyň esasan Sowet ýyllarynyň gurulyp bulunulmagy bilen infrastruktura desgalary köplenç adatdan da soruq howa hadisalaryna aşa suwga ýa-da yssyk howa şertlerine döz gelip bilmeýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar bu ugurda soňky wagtlarda ýygy-ýygydan gaýtalanyp başan bökdenşikleri elektrik üpçünçülük karhanalarynyň iş bilen baglanşdyrýarlar. Bu ýagda üpçünçülük karhanasynyň bir işgäriniň sözleri bilen hem tasdik bolýar. Elektrik energiýasynyň aylyk töleglerini geçirip bilmeýän hojalyklaryň sany soňky aýlarda aşa köpeldi. Diýip bir yerli elektrik karhanasynyň hasapçysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim söhbetdeşikde aýdýar. Munyň bilen baglanykda Balkanabatda 600 semes hojalygyň elektrik üpçünçüligini haýyl etmän kesmek barada karar kabul edildi. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Üpçünçülük karhanasynyň işgärine görä bu hojalyklaryň ählisiniň bergisi 3000 manatdan aşypdyr. Azatlyk radiosu maglumatlary boýunça Balkan welaýaty elektrik üpçünçülük karhanasynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Ýöne şeýle meseleler Türkmenistanyň ähli sebäpleri mahsus problemi bolup Azatlyk radiosu buýurtdy. Ýylatyň energiýasy bilen üpçünçüligine gaýtalanýan problemalar barada ýyllar boýy habar berip gelýär. Bu gedek şeýle problemlaryň prezidentiň Günbatar welaýaty amala aşyran iş saparlaryna gabat kelmegi yerli ýaşaýjylary oýlandyrýar. Ýa-da Serdar Berdimuhammedow 1-2 maýda Balkan welaýatyna iş saparyna amala aşyryp Awaza milli syýahatçylyk zowlagyny baryp gördi we Balkanabat halkara howa mendiliniň açylyşyna gatnaşdy. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi prezidentiň Sowet rezidensiýasyna elektrik kesilmeleriniň hasaby alınmagyny, bu kabulhanalaryň ýürüti generatorlar bilen üpçün edilenini aýdýar. Bulardan başga da elektrik üpçünçülük karhanasynyň yerli işgäri ýylat arasyny energiýa serişdelerinden tygyşytly peýdalanmak düşünjesiniň giňden ornamagyny, bu ýagdaýyň hem üpçünçülük meselelerine täsir edýänini aýdýar. Hojalyklar elektrik energiýasynyň tygyşytly peýdalanmagy bilmeýärler. Kys paslynda tok bilen işleýän pesler ýygyderli ulanylýar. Diýip elektrik karhanasynyň işgäri aýdýar. Tomuz pasyna bolsa mümkinçiligi bolan adamlar köplenç elektrik energiýasy bilen işleýän kondisionerlerden peýdalanyp başlaýar. Türkmenistan 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwarynyň başlap beýleki käbir hojalyk hyzmatlary bilen bir hatarda elektrik energiýasynyň öpçünçüligi tölegledildi. Ondan bu ýurtda tok, gaz we suw ýylaty tölegsiz berilýärdi. Elektrik energiýasy bilen üpçünçülük karhanasynyň beýleki bir işgäri soňky wagtlarda ýygyderli gaýtalanyp başlanan bökdenşikleri ýylatyň tygyşyzlygy bilen näde esasan infrastruktura desgalarynyň könülüp sanan çykma bilen baglanşdyrýar. Transformatorlaryň ähtiýaç şaýlary bilen öz wagtyny üpçün edilmezligi hem problemanyň esasy sebäpleriniň hataryny agdalýar. Elektrik energiýasyny geçiriji desgalara ähtiýaç şaýlary ýetmezçiligi diýär. Transformatorlar raýatlardan toplanan pullary bilen bejerilýär. Diýip üpçünçülük karhanasynyň işgäri aýdýar. Ýygyderli gaýtalanýan bökdenşik yerli ýylatyň günnelik durmuşyna oňoýsuz täsir edýär. Telekeçiler elektrik energiýasynyň ýygyderli kesilmeginiň arasyna özleriniň köp sanly harytlarynyň zaýa bolýanyny aýdýarlar. Bu gaýmaklar tiz wagtda ereýär. Diýip yerli telekeç elektrik energiýasynyň öpçünçüliginiň ýygyderli kesilmeginden şikaýet edýär. Pakistanyň premier ministri Shahbaz Sharif Hindistanyň amala aşyran howa zarabalarynda bir näçe adamyň helak bolmagyndan soň öz ýurdunyň muňa jogap berjekdigini aýtdy. Ýadra ýaraglaryna eýe bolan iki sebäplen güýçleriň arasynda dartganylyk barha ýokurlanýar. Bu aralykda Türkmen gazyny Awganystanyň üstü bilen Pakistana we Hindistana aktarmaly top gaz geçiriji proýektiniň geljegi hem soraq astyna düşýär. Pakistanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň 7-nji maýda geçirilen gysagly ýygnygynda ýurduň ýaragly güýçleriniň Hindistanyň hüjümine jogap bermäge ygtyýarlyk alandygy barada karar kabul edildi. Mundan bir näçe saat öň Hindistanyň güýçleri Kaşmiriň Pakistanyň gözegçiligindäki tebitlerini we ýurduň Penjab welaýatynda ýerleşýän bir näçe nysana zarba urdy. New Delhi 2 hepde öň Kaşmiriň Hindistanyň gözegçiligindäki tebitinde 26 Hindu syýahatçysynyň öldürilmegi bilen baglanşykly terroristlere garşy takyk zarbalary amala aşyrandygyny aýtdy. Hindistan şol hüjüm bilen baglanşykly
üç şüpheliň ikisinden Pakistanyň raýaty bolandygyny öňe sürdi. Ýöne bu barada anyk subutnama hüdürlemedi. Pakistan bolsa bu waka hiç gili dahlynyň ýokdugyny aýtdy. Pakistanyň haraby güýçleri 7-nji maýda edilen darbalarda diňe parahy diýlatyň helak bolandygyny aýdyp, ölenleriň sanynyň 26, yaralananlaryň bolsa 46 adyma ýetendigini habar berdi. Bu maglumatdan soň Pakistanda ýerleşýän Jaysh-e Mohammed adly terroristçi toporunyň ýol başçysy Mevlana Masud Azhar Hindistanyň darbalarynda öz maskalasynyň 10 agzasynyň öldürilendigini aýtdy. Bu maglumatlary garaşdy çeşmeler arkaly badabat tasdik etmek başartmady. Sol bir wagtyň özünde Pakistan bir näçe hindi uçurunyň urulyp düşürilendigini öňe sürdi. İki tarap hem Kasmiriň de facto terhidi bolan gözegçilik çyzygy boýunça atysıklary dowam etdirýär. Bu ýagdaý iki ýurduň arasynda soňky 20 ýyldaky iň agyr çaknysykdyr. Pakistan Hindistanyň darbalaryny asaçan urus hereketi hökmünde häsiýetlendirdi. Bu hüjüm Washingtonda alada bilen garşylandy. Amerikanyň prezidenti Donald Trump hüjüm barada habarly edilendigini we çaknysyklaryň gaty çal tamamlanmagyna umid edýändigini aýtdy. Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio Hindistanyň we Pakistanyň resmiýetleri bilen habarlaşyp ýagdaýy maslahatlaşdy. New Yorkda BMG'niň baş sekretary Antonio Guterres hüjüm bilen baglanşykly aladalaryny beýan edip, iki ýurda hem iň ýokary derejede sabırlylygy çağırdy. Dünýä Hindistan bilen Pakistanyň arasynda harby çaknysygy çydap bilmez diýip Guterresiň sözçüsi aýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň häkimetleri we media teristleri adatça bolşýaly bu özgörçlükler barada dymýarlar. Sol bir wagtda Pakistan bilen Hindistanyň arasyndaky barha ýokurlanýan dartgynlyklar Aşgabatyň en semil bäri ilerledýän topg, ýagny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji proýektiniň geljegini sorag astyna alýar.